28 martda Haramdağ Berdimuhammedow ady tersine üýtgedilen öňkü iteri 2015-nji ýylda bolsa Areti adyna çalşylan gaz firmasynyň eýesi, asly Türkmenistanly oligarh, ýagny tüccar bay Igor Makarov bilen halkyň öňüne tigir sürmekde öz goşa durnagy içindäki ussatlygyny görkezdi. Haramda soňra Makarov bilen ýapyk kapylaryň aňyrsyna täzelikde Russiýata uğradylmaly edilen gazyň narhyny söwdalaşdylar. 100 euro olar Kaspi şelfine yerleşen uzun adada açılan 21. nomerli nebit yatagyny özleşdirmegi we girdejisini özara paylaşmagyň maslahatyny etdiler. Igor Makarow 2018-nji ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlary tarapyndan Kremlin sanawy ady bilen girdilen Russiýatyň tüccar baýlarynyň oligarhlarynyň sanawyny duranlygyny hem yeri gelenine ýatladasymyz gelýär. Biziň halkymyza Igor Makarov tigir sürmek sportu boýunça çempion bolan Türkmenistanyň wekili hökmünde tanalýar. Soňra ol Türkmenistanyň öňkü hökümet başlygy Valery Georgievich Atchertsow bilen bilelikde tijaret ýöredip Türkmenistan Russiýa gaz geçirici turbasynyň eýesi boldy. Olaryň bu sewdasy tassanam 30 ýyl mundan owul Harambaşy Niýazowyň ýurdu dolandyran döwrüne hem de onuň şäriklik etmegine başlanypdy. Активисты партии Лимонова заблокировали парадный вход в крупнейшую российскую газовую корпорацию «Итера». Требование национал-большевиков к «Итере» – прекратить коммерческое сотрудничество с туркменским диктатором Сапармуратом Ниязовым. Со слов лимоновцев, российская компания «Итера» является главной экономической опорой авторитарного политического режима Туркменбаши, так как контролирует почти всю добычу природного газа в его стране. Bu uzak yılların davamında pesinden 1 trilyon kubometr Türkmen gazı Rusya'ta, Ukrayna ve beyleki devletlere satıldı. Kıynansağım gazın narxını onun girdejisini keskitleyeceklerim ve özara paylaşacaklarım şol bir öňkü bir adamlar. Owul Harambaşy iýen bolsa, häzirki döwür korrupsiýadan gelýän ägirt uly girdejiniň gaýmagyny Haramda we onuň tohumy ýygnap iýip otyr. Emma Türkmenistanyň garyp düşen ilaty häli häzire çelli. Bayanak egerde bu doyup dolmaz diýdim zoruň aşgözlülügini gözüňe tutsa, onu gelecekde de halkymyzyň gowy ýaşamajagy göze dürtülüp dur. Adan yodu, atlanan